Salam alik. Ata vatanmadan mehriban adamları, bizim Ata Vatan TV madan tomoşaçıları, muştoqları. Yaylımda yine de sizin bilen ustaatlar Ata Vatan adlı gepleşigimiz. Bugün gepleşigimizin mehmanı kim? Elbette bu sizin üçün qızıqlıdır. Bizim şu günkü mehmanımız ustaat. Ustaat, yine öğrenek ustaat. Ol dine var yurdumuzun çägine del, qoşu döwletlerinin ençemesine meşgullyk gazanan. Onun dörödön yolu Aydymtar älemine Türkmen estradasyna altın harplar bilen ýazyldy. Şu gün ýaş aydymçylaryň köpüsi Halipanyň ýolundan ýöreýärler, Halipanyň aydymlary bilen adykdylar, meşgul boldylar we aydymlar bilen halkyň öňüne çykýarlar. Ol Türkmenistanyň halk artisti Ak Muhammed Safarow. Salam. Salam ustad. Salam Halipa. Sizi hoş gördük şu gün. Sağ olun. Ata Vatan TV'nin studiýasynda. Çok sağ olun. Çağrımyzy kabul edip geleniňiz üçin size köp sağ bolsun aýdýan. İlk bilen bize terede oturan muştoqlarymyz, tomoşaçylarymyz, ençeme ýurtlardan bize terede oturan tomoşaçylarymyz bar. Şu üç kamerada sizinki, sizden. Köp sağ olun sizleriň üçin, sağ olun çağıraňyz üçin teýlap. Ata Vatan gepleşiginiň ähli muştoqlary bütün dünýäde nerede bolsa, Türkmenistanda, daşa ýurtda bolsa, hemmäňe de köp doway salamlarym bar. Size gowy arzularym bar. Janyňyz sag bolsun. Biz sizin hyzmatyňyzda öňüm şu adam mendan beýlegim sizin üçin, sizin gowluňyzdan turarýarlyk aýdymlar döretjek bolup, ýa-da öňkü aýdymlarymyzy ýerine ýetirip hyzmat edýäs. Hemmäňe de tüýs minnetdarlygym bildirýän, ömrüňiz uzak bolsun. Inni Halipa şu wagtda görüp, tomoşaçylarymyz, muştoqlarymyz begen ýandylar, kän ýazdylar, kän gedek ýazdylar. Eger ustaatlar bilen bir gepleşik etmekçi bolsaňyz, Akşta parfy çağırın. Bizim şol muştoqlarymyzyň, tomoşaçylarymyzyň islew üçin sizi şu ýerek çağırdyk. Indi şu wagt ilki bilen siziň aýdymlaryňyzy dinlemäge howluk ýandylar. Şu gülýärlik adyrak görlese, Akş Halipada köprek aýdym aýtdy diýenler. Bize kän aýdymlar getirdiňiz? İlkinji aýdyp berjek aýdymyňyz. İlkinji aýdyp berjek aýdym goşukty sady özümki. Göçmesinden men bir özdüren goşkymy ýazypdym, şonu aýdyp beri. Haçan dören aýdym, näçinji ýyllarda? Täzemi ýa? Göçme ýok, 99-njy ýyl. Zöhre ýyllydy dogup, bilbiller oýananna, perişteler sowgatly, gökden ýere inen. Adam şol günki etjekdilegin paýlar, daňa garyp gün dogyňça gapy deniz derýa, dağı çöli çopançoluk, baýu garyp her birine aýlanar. Gün ogmanka oýanmak nüň bir derde dermandyr, eger gerek bolaýsa farky wada hukmanlar. Tur ýagşy dileget, perişteler görürler, dilek etmediňden öň tenini tenideýler. Söýgüňi göge bagla, berkellep goý göçmesin, duýgyňy goýa bagla, iman tenden göçmesin. Söýgüňi göge bagla, berkellep goý göçmesin, duýgyňy goýa bagla, iman tenden göçmesin. Gece bilen gündüzi, ay bilen gündürüdür, yer olaryň başyndan täherjek hereket eder. Sen yerdenem paýhatly bol, sen günnenem paýhatly, bir täherler oýanyp, gece akşam uka batmak, ömür iman ölçeği, ömür iman ölçeği. Aklına tığanyny berkellep goýuçmasyn, yürekden gan aýlanyp, tükönükdir güç bersin. Kalbim dolup mehirden, hak ýoluna nur taşdan, ene şeýdip herwin parahat ýaşdan, herwin parahat ýaşdan. Söýgüňi göge
goga bağla, berk bellep koy göçmesin. Duyguyu koya bağla, iman tenden göçmesin. Duyguyu goga bağla, berk bellep koy göçmesin. Duyguyu koya bağla, iman tenden göçmesin. Duyguyu goga bağla, berk bellep koy göçmesin. Duyguyu koya bağla, iman tenden göçmesin. Sağ olun. Sesinize sağlık, ellerinize sağlık. Şu yerde sözlerim özüňiziň kısadan günnün ýer örmek hakda aýtdyňyz da, gün dogmanka oýanmak hakda. Özüňiz şol tertip boýunça ýaşaýaňyzmy? Hakykatdan hem daňdan ýa gün dogmandan oýanyp bilýäňizmi? Yok gülelek. Şol in kıynam şol hakikati başarmak da. Onun Boyun almak ondan hem kıyın. Yok boyun almak o yürün giyin ya. Doğrudan yok yani tertip düzgün yankı rejim diýetden. Rejim diýetden wagtyna oýanmak. Ilmidama bolanok. O kavat şeyler ruvatlar olya studiyada işleyen gece 3'e 4'e 5'e çelli. Onun 9-10'a çelli yatmalı olyan okuyun almak için. Ondan emma ýöne baş beýlek wagtlar hawa. O näçe ir turduňça şonu aýdya goşudy. Näçe ir turduňça ýanky şol öhre yıldız doğup bilbiller oyananna, perişteler sowgatly gökden yere iýnenne, adamdadyň şol günki etjek dilegin paýlar. Daňa garyp gün doguýunça gapy deňiz derýa, dağı çölü çopan çoluk bartyna aýlanır. Her bir ýere aýlanır. Amin. Neşil perişteler aýlanar diýäňizde, eger aýdaly siziň ýanyňyzda şu wagt perişte görnürlip arşdan näme dileýän diýseler, şol perişte size ähli isleňizde amal etjek ýöne bir isleň aýt diýseler näme islerdiňiz? Näme islerdim? Bolmajagyny bilýän ol ýöne. Dur diýerler. Perişte bilen duşmajam bilýän. Ýöne şol haýsy bir isleň bolsa amal edýär, ýöne bir isleň aýt diýseler. Bir isleňmi? Bir islet näme? Bütün ilmi ağdı birlik bilen can tağlığı dilerdim, özüm hem şolun içinde ol. Sebebi iliňe gadan bolmasa sen näde bagtly boljak? Bütün ilime günüme, öz maşgalam bilen bile, dost ýarlymy maşgalar bilen bile perişdeme dilerdim, sağlık, ırtkal, döwlet içinde bolsun. Indi awadan ýurdumyzda, parahat ýurdumyzda Ussat, siz ödem şeýle bir hormat goýulan ussatlaryň biri. Tuğulama bizim yurdumuzda aydımçılara adı değil. Hemmesem gowa aydımçılar, televizorda aýdýarlar, toýlar toýýarlar, ýat keşliklere, mowseslere gowy. Şonu men paýyma düşdi. Hormatly prezidentimiň elinden towat almak, şaher paýlaryny almak. Şaher paýlaryny tuğulama başga artistlaryň hemmesine de dolup berilýär. O, sunwata sarpa uly ýurdumyzda. Şonu aýtjak bolan şoň üçin hem ulu jogapkärçiligiň iň ulusy şol. Ýani şol awraýy taklamak, götermek. Hormatly prezident. 2018-nji ýyl siziň durmuşyňyzda üýtgeşik bolup galanlar. Hormatly prezidentimiz size hormatly ady dakýar. Şu siz üçin garaşylmadyk bir hadise boldymy? Aydymçynyň bar arzuwy sahnada bolmak. Sahna bilen ýaşaýar. O sahna bilen yankı dinleyicileri bilen duşup durmak. Elmidama içinde toplanýa barýan toýlarda çykarýan içinden yankı diýen arzuwlaryny, niýetlerini. Hawa sözüňizden bölen halipa näme üçin şu sowala geldim. Men şol size hormatly ad berilende şonu görüp ağladym. Siz bilen bilelikde Şah Mehmet Bäşiňifada hormatly ad berildi. Biziň çağalykda dinleyen aydymlarymyz kulaklamydan ganany, daýlamyň, dädelemyň hemmesiniň iň söýýän aydymçylarynyň biri. Ýurtda iň meşhur aydymçylaryň biri. Üstesine de şol gün size halk artist berilende diňe mennäl tutuş maşgalamy bolup, eger men maşgalamdy siziň muşdoklaryňyz şoňa şeýle begenen bolsa gözüňize getiriň, ýurtda näçe adam begenli şoňa. Şoň üçin sag bolsun hormatly arkadaşymyz, sizi we sizi ýaly ussatlar, olara goýan hormat üçin. Inni şondan soň, şol ulokan durmuşyňyzdaky bagtly wakadan soň bir döreden aýdymyz barmy? Ilhamlanyp
Şondan soň nähil aýdymlar döredi? Bir qyýska wagtyň içinde faul size arkadağı diýen aýdym döretdim. Olam hemme rejissörleriň hem telewizionyada işleýän ýigitleriniň hemmesiniň göwnünden hem turdy. Telewizionda dir ses bilen hem aýdyp berdik ilkinji gezek prezidentimiziň öňünde. Ýaşullaryň maslahatyna. Hemme ýaşullary çelip begendiler, owadan aýdym bolup turup gutladylar meni. Şondan soň siz ýene bir aýdym döretdiňiz. Ondan men telewizorda ýa-ni o telewizoryny teretmäni gowy görýän. Onuň o ýerde goşgu okýadylar. Ýadyma düşen. Gepleşik. Goşgu okýadylar, şonu okudylar olim. Biraz ilka uzynrak gördüm. Goşgu gowy ýöne azjyk görüm. Ýa-da muny bir tiz geçip boljagyny. Özüm agyr goşgu da, odan goşgu. Sözlerim ulumany durşuna. Söýüp arada. Indi şol goşguny sözüňizde bölýän. Okap bereyin. Sebäbi şol goşguny teleýaýlymda özüm okapdym. Atamrat Atabaýewiň şygyry. Birem Ziyada kinony düşürip berdik. Siz bilen. Ýadyňyza düşýärmese şol ýadgyda Azat Dönmezov, Mady Gülelek. Şol goşguny maňa tapyp ber diýipdiňiz. Şo goşguny soň owadan aýdym bolany diňläpdim. Sen uçmak isleseň ganat bolaryn. Sen uçmak isleseň ganat bolardym, sen uçmak isleseň cennet bolardym. Sen gonmak isleseň toprak bolardym, sen saýa küýseseň ýaprak bolardym. Seniň islegiňçe ýaşajak bolup dünýäň ähli düzgünlerini bolardym. Sen güýdi küýseseň saralyp, solup, ýapragym düşüren bagdek tozardym. Sen gyşy küýseseň gar bolup, ýagyp, sen tomsy küýseseň jewzadek ýanyp, sen ýady küýseseň pıntygym ýaryp, dünýäni düzgüne salardym ýene. Gulleri küýseseň güller açardym. Gülü küýsemeseň solardym ýene. Bir seniň göwnüňe ýarajak bolup, seniň islegiňçe ýaşajak bolup, jan çekerdim. Azab berilse, köne dünýäň azabyndan gaçmazdım. Seni çynym bilen söýmedik bolsam, goşga salyp bu sirleri açmazdım. Berkella, odan goşgu. Aýdymy mundan owadan bolup durýardy. Bu goşgyny alyp öýde studiýamda oturup şu gözleýänne, saat gözleýänne. Daşdan gözläp ýörün ekenime. İçimde eken o saat o. Hinglendim. Yankı kupletleri. Boğun sanları galat gelmeli aýtaby. Pripevleri, o mun basmaydylar ýa-da goşgular diýär bular. Goşgular düşünükilje, malaýymja bolmaly, şoňa görä sady bolmaly, şoňa görä ýa-ni aranjowkasy bolmaly, salpejri bolmaly, aşagynydan tutulýan, ona käýerlerine gowjy setleri bolmaly, oglanlaryň, gyzlaryň sesi bilen hemmesini men bilemokda şun oňararyn diýip oturdum sagat 8-9 ýarda akşam irden aýdym taýýar boldy. Hemme zat öyle. Fagana jan etdim gerli, düşündürdüm. Edil şu diýişim ýaly et. Ondan ýene bir gede üstüne oturup işledim, eden işlerini biraz düzleşdirdim. Bolu gidip ýazdyk sesimizi goýduk. Bir şolar ýalyk ýanky bir. Ýazgydan pursatymydam ýadymda. Aşgabat el ýakynda ýerleşýän Aşgabat restoranyny hormatly arkadaşymyň doglangyny uly konsert ýadyp ýadyňyza düşdimi? Bayramçylyga niýetlep, üýtgeşik konsert, ähli ýyllarlar we ustadlar ýygnap. Ana şol ýerde pianino başynda. Ýadyma düşdi. Şo gepleşik ýazgy edipdi Türkmen we teleýaýlymyny alyp barjy we after menim ilkinji gezek şol aýdym men diňländi. Dünýäň bilen alkytya ak bulutlar içine. Bir nemede goşu okulunda bir dinleyicisi var. Aydıma geçende aydımçıların içinde dinleyicisi hat köpelýär. Sebäbi goşu dinleýän ama wär bolan dinleyicileriň içinde ýöne aydıma geçende ol bir ýaýrýa-da onu ýaşlarym, çağalarym dinläp, ullar, kiçiler hawa tölemä şahyr Şahyr Gatow ýa büyükden Atamrat Atabaýew Türkmenistan halk ýaşasy gaty juda şeýle owadan goşgularyň awtory. Gatow owadan ýapdyr men okudum bolan maňa bir ýap beren ýaly. Sebäbi
bir adamın özü söýgüýüniň içine girip yanıp söýmese, söýülmese oňala goşgam Şo döredip duýguny bolany. ýaşamaly. Şo duýguny ýaşamaly. Oňala aýdymam döredip bolany. Ýaşamaly, şoň içindäki sözleri ýaşan adam bolmaly. Şol aýdanna ya şolar ýaly adam ýadanna başga öle goşgyn, degişem, ýürege barşam, ýakşam. Neme kän ýerlerde men bir döwür moda da bolýar. Şol aýdymy siz hormatly arkadaşmy bile bilelikde ýerine getirdiňiz. Bu uly mertebe. Şulayma gaty uğurtduraydymy. Maňa köp sagordylar uğratdy. Özü üçin satyn alyp gelen gitarasyny sowgat etdi. Nisip etdin. Oğudun gitara. O toýly bolsun, toýlarda çalyp toýlara hyzmat edin ýene kän ýyllar. Bilejede ikimizem aýtdyk. Sak nemede durup halkyň öňünde. Tüweleme men şeýle seretdim. Kur'an ol merkuş. Ýatdan aýtdy da. No aýdymy uzunrak bolsa özüm ýatdan aýtjak boldum, onu goýup söýüp dinlemeli. Dinlesen ol kalagyna siňýär. Ondan ýanky hereketlerine seredýän Şo duýguny ýaşap aýdýan. Hawa. Şo sözleriň içinde ýaşap şu yüz keş göz hemmesi düşündürýär. Aýdym. Men dedim tüweleme berekella doğrudanam. Vehinem var, talandım var o. Özünün hem dörüden aydımları aydiyat köpçülükün içinde toylarda yerini yetirer. Näle gow aydımlar. Bir işte gowunyň açýa. Aydym diýe söz bilen sadyň nikatyndan döreýär diýär-de. Ýa-ni siz aýtdyňyz da goşgam süýji bolan aydym edýän bol has meşgurlyk artýar diýär. Diýmek biri taýyn tapsa iki adam birikse maşgala emele gelýär-de. Söz bilen sad nikalaşanda da aydym döreýär. Berekella. Hakykat doğru. Ha, ýöne şonu kevşirlemek, hakyk laýyk sözüni ýa-sadym tapmak ýene näme ustada bagly. Hawa ýüregiňe gelmeli. Şoňa Sizin çekmeli şonu sadyň. aýdymlaryňyz inni. Sanardan kän. Nädip şeýle bolýar? Sır nämede o? Yanarım 77-nji ýyl. Men watan gullugyna da gitmändim. Yanarım aýdym döredi. Men watan gullugyndan 78-nji ýyl watan gullugyna gidip 80-nji ýyl dolanyp gelemde. Men hayran kaldım, bar adamlar aýdyp ýörün ýeke men näl bütün kaky etrawynyň bagşalar, aýdymçylar gitara çalyp aýdýarlar da kendi kaky etrawyny. Hemmet aýdyp ýörüm. Men kellemde de 2 ýyl gulluk edenden bir ýerde toýlar da, bay toýlarda gitara çalýarlarmy, barabanmy, o urulup ýan kakylyp çalýar. Dep bilen tar, o klarnet şolar bardy ben arma giden döwrümde. Onun gitarı näme ýam geçip ugrapdyrlar da, he? Hawa men gelemde 80-nji ýyly bonem çalyp tans edýärler toýda. Indi 80-nji ýyllar diýeňizde. Men 85-nji ýylda dogulum, 90-njy ýyllarda çağaçyk wagtlarym. Siz iýen Akyş adyna eýe bolanyňyz. Ýöne ýene bir lakamyňyz bar eken, ýede lakamyňyz. Şol 80-nji ýyllarda döredüm diýen Garahan diýe. Ha, Garahan 80-nji ýyllarda döredüm. Täjikistany. Ýa-ni biz 80-nji ýyl, 81-nji ýyl, 82-nji ýyl biz ýazgy çykaryp başladyk, aýdymlarymyzy gödürläp başladyk. Alyp götürdüler. Täjikistanyda barypdyr biziň kasetalarymyz, aýdymlarymyz. Ondan indi bular men nerden bilýänim, ilk şondan başlaýyn. Biz 87-nji ýyl Taşkentde Duşanbe konserde gittik. Şonu konserde gidemizde studiýaň ýöreýte men studiýalara bardym, seretdim. Ne satylýar biziň aýdymlarymyz, kasetalarymyz bar ýok. Bar emme kasetalarymyz, onuň Karahan diýerler. Onuň bir türkmen oglan eken, aeroportyň ýanyna bir studiýa bar eken, şonu Halipa dedi, ýanky bu ilk bir kaseti gelin ne dedi bu? Kimin kasetasi? Adi, hiç de adi yok. Yani göçürüp dururlar. Adam toydan mı, nereden bir yerden göçürüp dururlar. Sebebi apisanı atlamaz çıkıyor, aydiyalar falan aydiyalar. Bir yerden göçürüp dururlar, gitarada aydiyan aydımlar mı? Şonun aydımların içinde Karahan deyerler menin adama diyen yer var. Bir kupledinle. Ondan yankı sudan işgarlar, ay yeňilesinler bu gelenlerine, soranlarına, näme sorayanlar düşünür ýaly. Kimin gazety, ay şu näme aşgabat näme diýip başa, ha Karahan mı? Hawa, men.
geliyor yana. Bir gitarada diyen aydımçı olmalı Türkmenistan. Ne Karahan, ben Karahan. Son yüzünü Karahan'ı bir yaptırırım. Men ne edip bildim? Aytdı bana. Maňa Balkan vilayetinden, Serdar şäherinden gurrun berdiler. Gruziya, Tbilisi gawun tatmagy diýär. Ýaşylyň biri, ýaşyl adam, siziň muştoklagynyň biri gurrun berdi. Ondan şo ýerde gawun tatmaga variýasiýa bolýan, şo döwürler 80-nji ýyllaryň ortalarynda. Bir biziň ýanymyza gelýärlerde Türkmenistandan muhawa, Türkmenistandan bolsaňyz Karahan gerek, Karahanyň kasetasi gerek diýerler diýe. Karahan bizde hiç kim yok diýerdi. Yok Karahan diýerdi. Soň gelip gurdular akış diýerler diýe. Şo ne bilik galyk diýe hatda gurjylar akışı digmeýän ekenler ýöne olar Karahan diýen ekenler diýdi-de. Hawa, ýalňyşlyk edipdir da şo. Hawa. Ýa-ni ay olara bilmeýän ýazypdyrlar näşine. Näme diýek, o çyýdyň müň tana ady bolarmyşdy. Hawa. Indi şol ýerlerde iň meşhur bolan aýdymyz haýsy? 80 bilen 90-nyň arasynda dören we has meşhury. Bir näçesi bar. Ýa-ni men şo 77-76-njy ýyllarda döreden aýdymlarymdan 80-nji ýylda ýazgaýa geçirip başladyk. 81-nji ýyl, 82-nji ýyl. Indi şu men çağa kam 4-5 ýaşymda kam jigim ýaňy dil çykarana gözlerini ýumyp aýdym aýdýardy. Näme diýe? Pulum ýok, awraýym ýok, dostlarym düşman boldy. Bagyt näme? Men bilmedim bagyt näme diýip. Olaýdymyz biziň 74-76-njy ýylda okuwda okap ýören wagtymyzda. O ýa-ni aýdyp beräýin. Şonu aýdyp beräýin-de. Sebäbi çağalygymdan ulugymyň ganyny aýdymy. Baş üstüne. Ey dostlarım, ne delin, ah dedi kesel vurdu. Kulum yok, avrayın yok, dostlarım düşman boldy. Kulum yok, avrayın yok, dostlarım düşman boldy. Ey Hudaý näme üçin meni indirdin bu ýagty jahany? Ey Allah'ım näme üçin meni indirdin bu ýagty jahany? Dilim geplep gözlerim yumdum, men bilmedim bagyty näme. Dilim geplep gözlerim yumdum, men bilmedim bagyty näme. Ah bilmedim bagyty näme. Ençe ýyllap çekdim derdi, hiç kim derdimi bilmedi. Gözümden kanly ýaş akdy, ýatlap jilerimi atamy. Gözümden kanly ýaş akdy, ýatlap jilerimi atamy. Ey Hudaý näme üçin meni indirdin bu ýagty jahany? Ey Allah'ım näme üçin meni indirdin bu ýagty jahany? Dilim geplep gözlerim yumdum, men bilmedim bagyty näme. Dilim geplep gözlerim yumdum, men bilmedim bagyty näme. Ah bilmedim bagyty näme. Indi size sürpriz var. Maňa da sürpriz boldy dogrusy. Prodüserimiz var. Ata Watan TV'ni ýatatlandyrjy. Döwran ağa. Ýa gelişmek keyfim açdy ya döwdüm-de. Näme diýýäň? Ana hadi de sürpriz. Gıydıma soğut. Ne biçim çıkardık? 80-nji ýyllarda. Ha, meni tanadym meni. Tanadym. Men pikir etdim ay, padarka toyda wagty berýärler. Bunu bara soğut berer ýaller. Alqaydana Balkanna.
Prodüserimiň gelmejeginiň satılıp tutoranna bir 30 ýyl boldy, 40 ýyl boldy. Tanrygyndan gelen bu. Ýydyna getire görün diýipdir. Ýöne näme üçin getirdik? Şu wagt bir tere dötüren ýaşdan köpüde bilýänler. Şu mataň ady Akyş takal. Ne adamlar? Akyş takal. 80-nji, 90-njy ýyllar 90-90-90-90-njy ýyllarda biz ýanky etkerler köşkü bar şäherimiz paýtagtynda. Şonu konserde çykamady. Meniň nur dostum satirikdi da alyp barýan. Ondan gel Ak Muhammed diýdi ýanky mardan gaýdamda diýdi gellejeň diýdi Aşgabatda gitseň Akyşyň sakalyndan bir kişilik getir diýdi. Näme Akyşyň sakalyndan bir kişilik çykýar ondan näme sakal bar onu diýdim diýe. Meňem gulagma diýdim şoňa mata çykypdyr diýip. Ha gel sorak göreldik. Barmış nemäň içinde konserinde. Tuvalama galyň hem ýerde ol yer ýok. Boş ýerlerde de oturýarlar. Onun nurum konserde başlandy. Şunu abiwlene berdi. Eger diýdi şol koýnakdan geyip gelin gyýdlaryň bar bolsa araňyz içinde bir çyksaňa bizem görsek diýdi. Biz öz adymyzdan size sowgatymyz bar diýdi. Näme öýt, näme üçin diýdim, biz näme sowgat bereliz diýdi. O men suratym bar da afişa. Şunu hemmemiz gorçak berýär diýdi. Ay Hudaýa şükür diýdim diýip ondan. Ene çykdy bir ogudan gelşikli, akylly, edepli, terbiyeli bir daýagja gelin. Geldi oradan dünk et şu renk ödü. Yaşadı. Şul mata gelinler ne gıydalacak bolsaň, hükman şu halat geçirecek bolsaň halada salmayan mata şu döwürler. Akyşyň sakalny ertmeseň gelin alyp bolalo. Men toýda görýärdim, men gyzyl renki bar. Göýök bar, ýaşyl renk. Üç renkli görýärdim. Şu toýuň şeýle bir garasynda gyzyl renkler, bir 100-150 tane gelin gyýy. Orta arasynda göýögi 100-150. Gapdaly ýaşyly. Toýda bir owadan olýar da ýaky. Onu olam hemmesi akyş sakaly giýinip gelseler, senin içinde näýil duýgy bar. Duýgymy bir hyla bir ulu näme gelendim. Hatam bir joşdur ýa bir şu ikadel 350 çalmalam bolsa rady bolýar. Dünýäniň telekeçilik diline biznes dille brend diýilýärdi. Egerde sizin sakalyňyz brend bolan bolsa, gödüňize getiriň öz şahsiýetiňiz ýa aýdymlaňyz nähil derejede halkyň içinde meşhurdur. Şonu senin doğru diýen bu söwdegar bolmaly. Bunu çykaran. Awa. Brend. Geçmän birdenem. Konteynerim ýok zaten. Diýjek bolýardy. Maňa biri be gurrun erçin bilen bilemok. Bu erkek oglan. Ağam diýdi, men şo töwerek şo wagtlar diýdi. Menem gidýärdim Moskwa diýdi, onu muny getirme. Onuň diýdi, berden aýal gyýdlar diýdi, ýa-ni mata getir diýdi. Menem mata alaynyp mata bazaryna bardym diýdi. Aňyrdan diýdi, orta oglanlar gelýär diýdi. Atkuda? Ay Aşgabatdan. Akyş sakal nurun. Menem wat bilemok diýdi. Чего? Akyş sakal. А что это такое? Ты не знаешь, да иди уходи. Son bildim diye onun diye o bilmeyen eken. Onun a что это хорошо мы там продаются deyip soraptırlar onu yani. Da все konteynerimize berayt deydi onu menem alım bir epetliğin. Indi şol nämäni görkezýär? Egerde belli bir dada şol halyk ýörüýte şol adamyň adyny ýa özüni meňdedip goýan bolsa, onun ignini libas hükmünü giyinýän bolsa, aýdymlaryny nesle geçirip eýän men bilýän, häzir men çağalama, men sizin aýdymlaryňyzy dinläp oturýarlar. Men çağalykda gulamany. Odam kimler aýdýar? Ýaş oglanlar aýdýar. Eger aýdymlaryňyz şunça ýyl ýaşaýan bolsa, bu näme diýe? Eýän taryhy adyň ýazylygda. Indi şuň özü näme bilen ýetdiňiz şuňa taryhy aýdym bolsun, saz bolsun, umumyň sungatda taryhy adyny ýazmak üçin näme etmeli? Eger 3 şertini aýtmaly bolsa näme aýdardyňyz? 3 şertini. Hawa, taryhda türkmen sungatynyň taryhyna girdiňiz näme? Birinji. Aha. İlk bilen maşgaladan başlıyor. Şu birincisi bolmasa, ýöne köçe durmuş ýal bolup dur. Ana şu ilk. Ocak gerek onu. Yok man. Ocak. Eger bagşy şahyr bir taryhy ýankysyň aýdyşyna girjek bolsa, birinji oçur maşgala. Şu maşgalaňam şu sen taryhy girmeň üçin elinden gelen etmeli. Onu er edýänim aýal, garaýar edýänim aýal diýen söz bilen alalaşýarmyzmy? Alalaşýar. Näme halipalarymyň biri şey diýerdi.
Erkek garrasa korkak gor, ayal garrasa erkek gor diýerdi. Benim eşdendim mümkün dedim eşdendim. Şey diýerdi, o ýene korkaklykdan däl. Hormatlykdan, syýlak hormat, maşgala, ýa-ni maşgalada syýlak hormat bolmaly, süýgi bolmaly. Edep terbiye, ýa-ni kada kanunlary bolmaly. Şu kanunlary da hemmeň bilecek, gulluk etmeli, kiňem bilecek. Ojagy gulluk etmeli. Zinana Türkmen agan goýan hormaty hakda iki agdy bir zat aýdasym gelýär. Bir gedek Rumyniýada da goýdýan iş tapar bile gidemizde. Näme üçin şu siziň başga abyňyz şun ýaly beýiklik soradylar. Börügi. Beýik hem agyr da. Onsoň bir wagt maňa babam gurrun beripdi dil edebiýatym gollumy. Türkmen aga öýlenenden soň şol zinan maşgala şol hatyny bolandan soň hükman kellesine şu giydirýän börügini beýik agyr eder eken. Näme üçin? Hiç açan hiç bir kişinin önüne başı egilmedin. Min maşgalamyň, min hatynymyň başı hemişe belent bolsun, beýik bolsun, arkaýyn kellesini göwe götürsün. Sebäbi ol min kalbymyň eýesi diýer eken. Alalaşýaňyzmy? Muň bu her ýüpüň iki uju bar. Mysal üçin sen maşgalan öz adamsyna halkyň içinde beýik derejelere ýetmegini isleýän bolsa, ol ilmida sen arkaňda dagyal bolmaly. Hemme taraplaýynam. Ýa-ni dagyal bolmaly, ýani taňa güýç bermeli, sen bilen ýa-ni ähli syryňy paýlaşmaly. Owa nähilek, artykmaçlygyny görkezip aýbyň örtmeli. Sen berekella diýip otursa, sen berekellany ýerine ýetirmek üçin gidýän çykýan öýden. Berekellany ýerine ýetirmek üçin. Sen öýe gelende maşgalan berekella gadany gelende algat gelýän öýüňe. Birinji ýankyşa 3 torugyň birini şol maşgala diýenim. Hawa. Ikinji hukman wehin gerek. Onuň ýanky zähmet gerek. Wehin zähmetim özüň bilýäňiz. İşlemeli, giýje gözlemeli. Ýanky düzmeli, döretmeli, ýazyp taşlamaly, içinden bolar bolmaz ýöne durmalylar. Durmalylar. Ýanky diýişiň däl şol näme üçin uzagy diýdiňiz de aýdym. Onuň ullukan sırrı ýok aýdym. Aýdymyň ýaşamagy. Ýaşamagyň ullukan sırrı ýok. Mysal üçin aýdym düşünükilje, ýöne koýje, şu aýdarsyň bolan şu diňleýijiň ýürüne jünk bolup durmaly. Haýsy temadan bolsa da. Olam iň kyýyny. Indi ýöne koýje diýdiňiz bolan şu wagt siziň magtumulat tamamyň sözlerine de aýdan aýdan. Mening üçin ýöne koýje. Çylşyrmyl notalara galmak gerek gelýek bolýar. Yo, men özüm aýdymlarymna gatykän. Men 81-nji ýyl estradan ýazgymy edemedi. Men şonu özüm şert goýdum. Men bana ol Bonayemyň fazlarym gerek däl, ol rock klublarynyň fazlary gerek däl. Men şu öz aýdymlarymı bas, gitara, baraban, estrada geçirdim. Akordeon, şu saz gurallar bilen estrada geçirdim. Näle bolsa şoňal bolsun. Şunu çellem estradada ne çyntygy näle odan aýdym bolmaz. Bizim türkmen heňimizde. Bizim türkmen nämämiz notalarymız. Ölçew türkmeniň saty ölçüde. Şu malaýam jetme. Beýle aýdymlar ýanky sağol arkada. Hakykatdan hem öz prezidentine sağ bolsun aýtmak. Ya şu uzun bolsun, alyp barýan işlerinde ol üstünlükler ardy edýän diýmek, hormat goýmak. Şu ýerde bir eger mümkin bolsa şu wagt bizim prezidentimiz arkada alterdadymyz täze saýlandy. Täze işi bilen tüýsürüňizden men gutlaýan işini üstünlük vatanımız üçün, halkımız üçün alıp baryan ulu bähbetli işlerine üstünlükler arzu edýän ýaşy uzun bolsun, ýol ak, ýollaşam hak bolsun. Bede watan bitremesin arka dağlı serdar, ıkbal tuğun titremesin arka dağlı serdar. Perişteler ganatyna götürsün arka dağlı serdar. Berekella. Inni şu ýerde Magtumulat tamydyň sözlerini bir aýdym aýdyp beräýin. Başytyn.
Magtymly Pragymy durmuşyň ähli gatlygyny niýetlep ýapdyr. Men hemme goşgularyny aýdamak, ýöne özüme laýyk gelýänlerini, özümiň ýüregimi çekýänlerini gitaraň söýlen ýerine ýetirýän ýanky köp ýerlerde dinlejilerim göňüne. Şuna näder Pragymyň nihaly gelin diýen türkmen halk aýdymyny aýdyp berýin. Buna kıllar adamzat, sen bu cahana gelin, ovalatan bilinin, kızılıp nihala gelin. Atadan yine barıp, bir katragana gelin, ene de surat bulup, bu şirin cana gelin. Dokudayın ötürüp, inip cahana gelin, emivenen südünü, Gundolup donu gelin, emi benim süydünü, gundolup donu gelin. Yaradan kudretundan, diş bilen dahan verdi, tüzülüşmege tüz bilen, dakanda zaman verdi. Göğünüm gidip her yana, turdun ayağın yürüdü. Bildin yakin yadımını, gözümün iranı gördü. 7-8 yaşanda atan oğluma verdi. O kapyençi kitabı, ululup onu gelin. O kapyençi kitabı, ululup onu gelin. 15 yaşa baranda, oğlanlıktan saylanan kıyız gelini meyledip, köngül verip tüylendim. Göğe baraba koyun, 4 başından aylandım. 20 yaşa bardın, ateş sıvabım şaylandım. Hakkın fermanı verdin, kenem bir gün öğlendim. Bir dövmünüp oynadım, sürüp toylara geldim. Bir dövmünüp oynadım, sürüp toylara geldim. 30 yaşa barınçan, göğe bir algır şirtin, dünya gamı başında, göğe yolu gelirken. Dünyadan doymak bolmaz, boldukça bolsun diyerken. Aklın musulman bolsa, ölünçan halal yertin. Kırkında tova kılıp, barıp pireven gelirtin. Köңlüňi bile bağlap, abim suhana gelin. Köңlüňi bile bağlap, abim suhana gelin. 50 yaşa baranda, doğrulukta bolurken, gödük kulüňi taşlayıp, şeýliliğini bilerken. Her näçedey qadamsan, ahir bir gün ölerken. 5 vakit namazını okap, hatışkır kılarken. 60 yaşa baranda, karanlığını bilerken. Ekin bişiptir, dövük dövmene gelin. Ekin bişiptir, dövük dövmene gelin. 70 yaşa baranda, kanın açar yüzünden, ak dişlerin dökülür, şulu gider gözünden. Kuvat senden ayrılıp, gücün açar bilinden. Oğlun şoklar korkmaz, senin aydan sözünden. 80 yaşa baranda, doğunun geçer bezünden. Gider bolsan dünyadan, yakası donu gelin. Gider bolsan dünyadan, yakası donu gelin. Magtym gulu mehnettir, herkim 90'a yetse, kimler gelir cahana, görgüdüm yaşa batta. Hiç kimden harayıp olmaz, acal yakandan tutsa. İmanını kazanığın, yolunu roban etse. Ahiri bolcağın şudur, tenin yer bilen yattı. İşi tüynüğü yok, karanlıkcaya gelin.
Ahiri boljogyň şodur, tenin yer bilen ýatdy, işigi tüýnügi ýok, garaňky jaýy gellem, gider bolsaň dünýeden, ýakaty dona gellem. İşigi tüýnügi ýok, garaňky jaýa gelleň diýe, ýakasyz dona gelleň diýe. Näme diýjek bolýan? Biziň hemmämiz tenimiz amanat bu dünýede. Ýöne adam diýe magtumulatymyz 40-ndan soň aýyl bolsa adam zat diýede. Psikologlaram adam 40-dan aňryk geçen soň, hasam 60-dan geçen soň bu dünýeden gitmek hakda köp pikir edip başlaýar diýe. Ölümden gorky barmy? Ölmek korkusu barmy? Ay ýok, ölümden gorkmaly däl, ol hemmemiziň başynda bar. Ol düşünükli zat. Ýöne dilek etmeli köpürek ýaşamak üçin saglyk dilemeli, agdy birlik dilemeli, paragaçylyk dilemeli. Ölümden gaçyp gitjek hiç kim ýok. Inni tügelemi. Siziň daşkeşiňiz, durmuşa bolan höwesiňiz, ruhy welentligiňiz köp kişiye görellige nusga edip boljak. Nädip näme başyň appak bolansoň, saçyňa ak girenden soň şu ruhy welentligi saklamaly, näme maslahat berersiňiz? Nädip düşünýäli, ýigit ýaly görünmek, ýigit ýaly özüňi duýmak üçin näme etmeli? Ýataňda bäbek ýaly ýatmaly. Turumda her kimin turmaly, hereketde bolmaly, damaňa seretmeli. Ondan ýanky gyýkbak dawalardan daşyrak durmaly. Duýguň goramaly onu. Howat, şu neme ädir lukmanlardanam şolardan işleýänlerden sorsaňyz, ýanky nerwleňiz psikikaň adam düzük bolmaly, şu esasy adamyny helak eden nerwi. Eni helak diýeňizde. Şeýle bir psikologiýada zat bar. Orta ýaşyň ruhy çökkünligi, krizis srednjego wozrasta diýerler-de. Orta ýaşyň ruhy çökkünligi hökman hem adamda bolup geçýär. Erkek kişiler aýratynam agyr geçirýär diýerler. Olam ýanky şu 40-a bolaylandy, magtumulatymydan belki şoň üçin diýenler 40-ndan soň aýyl bolsa adam zat diýip. Indi siz şol möhletden, şol synagdan ýa şo ýaşda nähili geçipdiňiz, duýduňyzmy? Şo ýaly hakykatdan hem bolýarmy? Orta ýaşyň ruhy çökkünligi 40-ta görükdi. Muny eger çağalykdan şu pikirleň ýanyna ýaşasyň, inakdan diýip dursa. Ýaşasyň, onu näme ýanky her döwrüň öz kynçylygy bar. Misal üçin 15 ýaşdan 25 ýaşa bir kynçylyklar bar. Okuwyň oturmaly, gullugyň watany ýerle ýetirmeli, özüňe kär saýlamaly, dogry. Ondan 25 ýaşdan 35 ýaşa çeli täze kynçylyk başlaýar. Üý gurmaly, maşgal etmeli, toý etmeli, çagy öndürmeli, agaç etmeli, bag etmeli, jaý almaly. Mundan sagaman geçsem, ondan 35'den 45'e çelli doğrudan sen tarihe dönüp başlayan. Näme goýdum kam? Tarihe diýenim ýanky geçmişimizde hawa tarihte galan adamlar, näle ýaşanlar bardy, kitaplar bar. Men misal üçin ýanky 30-35 ýaşlarymda Keykowes kitabyny okudum. Kowusnamany. Men kän ýüregime giňlik berdi. Bu topor alad ediyen, kaygı ediyen, näme bolarka, nälik bolarka, nire bararka, dogrumy-ka, dogry dälmi-ka diýen torgulamy 90%-ni aýryp men ennamdan, tenimden Kowusnama. Ana şonu soradym sizden. Size Kowusnama kömek edipdi. Kitap diýmek. Kitap okumak, olam hakykatdan hem adamyň ruhy dünýäsi. We özüm erkek üçin niýetlenen Keykowes öz ogluna aýdan nesihatlary bar da şo ýerde köp zat. Şeýle dämi? Şöyle men bir goşga gap bereyimmi? Okan. Näle geçenim bar. Maşgala bir kiçi dünýä. Perden aty hem ene. Fansız ýyldızlar düzüp köp zürriyat dowam ýene. Fırdaşyň saçak ýadar çağıjyklaň ýygnanar, ir feherden agdy bir şükür etseň Taňry bir. Atsa soğuk dağdan soň ertirliňi tamamlap, körpäňe omin etdir. Soňra özüň omin et. Ene şeýdip baş bolup, maşgalaň agdyny bir et. Bir demem boş geçirme, oğul oýdyň şat bolsun, edep ber, öwüt öwret, gaýgymydan mat bolsun. Aydanlaryna ýok diýme, çenden aşa bolmasa, oğlum köp sorak berer, ses galdyrmak aýypdyr. Çünki seniň mertebeň hatyn, perden, maşgalaň. Mertebe köp sanlydyr, öwrenenme köp öwret, aydanlarym janlydyr, kitap bilen berse
Bağ düýbi suwly bolsa madam saýat salkyn, jan düýbi perwent bolsa şoldur meýwesi halkyň. Bişen wagty seljerseň taparsyň ýeten bagtyň, faworly, peskogün, dogruçyl bolsaň, öýekde taýýar ak dagtyň. Ogul gyýdyň mertegen hak ýoluna berk bagla, aglasaň jahanna diňe perwenti bagla. Eýdin diýendin. Tüweleme galamgyň uçypdy bolsun. Perdentleňi de gowanyň, aktyklaňy da gowanyň. Amin. Soğlukluğunu da gowanyň. Indi şu ýerde aktyjaňy da görýän men tediň. Instagram sahypaňyzda. Sahypaňyzy kim ýöredýär? Men özüňiň internetde onça aktiv däliňi de bilýän. Yok, men gelmem degen okşan bir seredýän görýän, onuň ilka oglum Bayramxan alyp barýardy. Ondan oğlum meniň ýaly toýa gatnaýa bayramçylyklara gidýär. Oňa belleg men onuň gyzym Şirinjan men ursat bersen kaky men alyp baraýyn dedi. Begendim. Bilýän oňurjun töwereme. O alyp barýar. O alymlyja, bilimlija özüm neme okulja özüm ýanky bank sistemasyny 15 ýyl işledi. Ondan ogly ýetişen soň men dedim gyzym meni öýüňe hyzmat etdim. Heme men aktygymy goýup okutsun, ýanky dapal ne goşmaça okullar bardy. O hem olary gatnadar hem ýanky Instagram'a ýöredýän edi, menim ursat berdim, töwleme şuna çelini bir ýyl boldy da ýöredip barýar. Gowy ýöredýär. Menim görýärkä berekellah diýär. Atajansyň sözlerine bir süýji aýdymyz bar. Şahyr Atajansyň. Şonu aýdyp beräýin. Başsın. Gözeller gelýärler bu akşam çağı, gelýärler tanarlap al ýaşyl bagy. Gözelleň sultany bir peri peýker, men şonuň gurbany bakaldy jany. Gözelleň sultany bir peri peýker, men şonuň gurbany bakaldy jany. Indi bir aglatma ey peri peýker, yandymla ýetsem ey dadyma menim. Kara gol oglanlar, kara göz gyzlar, diwana goýdalar adyma menim. Kara gol oglanlar, kara göz gyzlar, diwana goýdalar adyma menim. Menen bolmaýan däli diwana, jadylyna garyn can berdi maňa. Oy maňa gülmesin deňi duşlarym, gel meniň edibim hoş meni taňa. Oy maňa gülmesin deňi duşlarym, gel meniň edibim hoş meni taňa. 18 ýaşadan geldim kemala, tembatym bolarym ýolar bana. Egerde tes bermeseň söýgüme meniň, men baky diwana, däli diwana. Egerde tes bermeseň söýgüme meniň, men baky diwana, däli diwana, däli diwana. Biziň süňgümede siňen aýdymlar. Ustad. Indi ustad gelse bir sowal bereýin dip taýýarlap goýan sowalym bardy. Zihin diýeli. Aýdaly şeýle bir zihinde insan şol zihin ustadlyga ýetmän bilermi? We sebäbi nämede? Dogulany şeýle zihin bolup? Dogrulanmasa gerek yere dağıtıp berse, hani men şeýle bir zat diýeň. Ne biziň toýlarymyz bar, türkmen toýlary. Näil go toý diýerler, owadan toý diýerler. Bagşa ul hormat goýýarlar. Ne hormat goýarlarna şo bagşam özüniň bir ferhedi bolmaly, şo hormaty.
Men doğrusunu aýtsam, bir zat diýsem bir hili näme diýsem hem ýalňyş bolajak ýaly bolup dur. Näme diýjek bolýarsa biz mysal üçin, Hudaňyň işidir de diýärse, dogrymy? Takdir. Tawa, ýöne hemme zatda Hudanyň işidir. Adamyň özüniň hem günätkär. Allah Taala bir mehriban enedir. Bizim şu mehriban enäniň bäbegidir, çağatydyr. Bizi ýuwundyryr, geyindirir, aratalapçy köçä uğradyr. Olam gider, balam majar bolup geler bolyn, ýene ýuwundyryr da goýberir. Eger gelse. Gelmese bolyn onu ýeter adam. Şu ýerde siz näme sinel bardyňyz? Jelalettin Rumiýnyň sözi bar diýe. Allah diýe günäňizi müňgedek bozanym bolsaňyz ýene huzuruma gelip towba etseňiz. Men hawa size şu günäňizi ýene bagşlaýar. Ýalmışajak adam bolmaz bu. Towbaňyzy müňgedek bozanym bolsaňyz diýe Allahyň huzuruna baryň diýe. Ýalňyşmajak adam ýok bu dünýäde. Ýalňyşmasaň sen näde öwrenjek dogry tarapyny. Yani kinolarda sine diýse biz çeper filmleri. Onu aýgytladım filmde. Görnäýär şonu adamlaryň her durmuşyny, her gatdan adamlaryň durmuşyny, olaň edýän dilegini bolup görüşini, Hudaňyň işidirmi ýa öz işiňi şoň ýanky Howsnama kitapdan şu zatlardan bilmedim bir ýene bir telefon çykdy bizden. Şu telefonyň togy daklýany bar da. Şu koyunu kitaplar bizim toğda bataryamız. Zaryat kalmalı. Kellen artalap durmalı, şemallap, birazcık bir temizlep durmalılar. Şu an soğudup durmalı, kızmalılar. Misal için kim bana, men tanıyan adamlar bana hiç kaçan grubu diyebilmez. Gödök. Gödök diyebilmez. Sebep men, gödökçülük ol, ayıp da. Yo, bir bana gödökçülük etse, benim yumuşacık bir gödökçülük ederim, ona cevap veririm. Pakta bile demağın. Bilmedim. Ya misal için bir bol sonra verseler geçik gidiyen kulağım bile de eşitmedik falan olup. Doğru etmedim. Ata babalarda ben Keykovsan'ı öğrendim diye şu Kovsnamadan kitaptan. Şu perdendine nesihat verenine bağlam diye. Birden ya durmuştu diye yazıcı oldun, şahir oldun, sungut işgar olup birden yetişaysan diye, aydımçı oldun deyip yakı yazılar verdi. Baran yerinde, oturun yerinde, şu oturun adamlar neyme haşt etse, şunu edip ver, başka da etmedi. Meğerken isleğini bitir. İsleğini şolun diye edip verdi. Öz başına burada görkezecek olma diye. Şunun bir manisi var, şu köpçülükte ne elettin, bağışçılık edecek oldun, ne yazı geliyorsun alıp barmalı. Bir gelip bir aydım haşt etse, yok diye koyardın, o grubu diyerler. Gödök. Gödök diyerler. Bilmeyen olsan düşündür, ay kardeşim ben olaydım bilemok deydi. Yok diyemedi. Doğru değil mi? Doğru. Ödme şeyler. Garantisiz sıpayçılık en esas zatta merekençilik. En adama gerek zatlanır. Birim şu nefsini ilmide ama nefsini elinde saklamalı. Cılavu elinde olmalı. Nefsini cılavu elinde olmalı. Ta bu dünyadan ötüyünce, o torunu o nefsi elinde hatta ölünce yanında de. Umuman hem adamın kalbinde beynisinde bardattır. Yani olur oyormalı. Onun neydi oyormalı? Özü oyormalı. Tuğrugum tətir edip bilir. Tətir edip bilir. Eğer görülüyen oldu, görüldü görmeli. Bir moş görüldü görküyendirim, görüyen neyildir. Ya bir de doğru maslahat veriyendir, alayan neyildir. Onu uğuklap, gafılık uğusunu yatan değil ya da. Ya da senin burada eşlerde gider kıyvat edip çıkarır, tertin aydım. Yani şuna zatlarım var durmuştu. Elme zaten ferifat olmalı. Onun ben, grubu deyseler, diyiversinlerler, ben onun firanı görün adam, ya diyerler, ben onun hiç açan duşun değil, gürlüşün değil. Yine şu filmde döreden keşimiz için size köp sağırsın aydiyan. Şonu bir şekilde aydımızdan dörettik, işledik. Yine de bir aydımız var sedin. Halkın söygüsünü kadının aydımçı Pelvan Halmuradov onu Türkiye devletine geçirilen festivalde yerine getirdi. Başka da keyin aydımçılar yerine getiriyor. Benim geçen yıl İstanbul şehrine müge adamlık banket zalı. Şol zalım dolu. Pulmonyen ulu 5 yıllı mihmanxanan banket zalı. El gitaralı bir oğlan çıkıp sahnede Türkmen oğlan şol aydımı ayttığı anan martana. Hemme yigitler, kıyırlar bar dik durup şulaydımı bile ayttılar.
Men şunu siz gözüme geldi. İnternette gördüm mü kaydı? Awa, siz gözüme geldiňiz. Egerde aýdym şeýle ýaşaýan bolsam, men bu hükman barsam, akmamy dagary görüp, Aýdyp berýär. Sawursyny aýtjak diýdim. Hemem şu ýerde söhbetleşdigimiň ahyryna şol aýdym aýdyp berseňiz tomaşaçylarym hoşal bolar. Berekellallah. Başytym. Aýdymçylaryň haýsy biri meniň aýdymlarym aýtman çykdylar takna. Bardyr. Ýöne Kän aýtdylar aýdymlaryny? hawa tölemet ýaş ýigitler özlerim keşplerim gelişip dur. Seslerim gowy ýigitler Halipa ha şol aýdym aýtsam bormy diýip sorasalar sawursunlar. O bir hormat diýmek, hormat etmek. Ýöne soraşman aýtsalaram, "Gaçanlar sawursun aýtyp bersinler-de." Aýdym halkyň kıda. Hawa halkyň aýdyp bersinler-le. Hawa menki diýip oglamasalar bolýar. Başka. Ha, şu ýerde menki diýip oglamasalar bolýar diýdim, onu internetde ýazypdyrlar, ogurlyk aýdymlary aýdýarlar diýip. O ýerde de meniň hem bir Serdar Ortaç bilen ýanky Tarakanyň aýdymlaryny aýdýan näme? Hawa. Şu ýerde bir Serdar Ortaçyň bir aýdymyny aýdýadym, iki aýdymyny aýdýan. Biri diýdiň ýok, biri ýanky unudyp bilmem. Şonuň sözü, fadyny hiç adymy ýetgedemek. Nirde aýdymda da menden haýyş edenlerinde Halipa şo Serdar Ortaçyň şol aýdymyny aýdyp berseň diýerler, menem aýdyp berýän. Ýanky redaktorlar bar aýdymyň adyny, ýasadyny ýazýan. Şolar ay bulam öz aýdymydyr öýdip ýazyk goýurypdyrlar da. Olam iş boldy. Olam iş boldy da ben onuň ýazdym bolar. Olar bir ýalňyşlyk edipdir. Ol aýdymyň Serdar Ortaçyň godygyny bütün Türkmenistan, bütün Orta Azia bilýär. Men aýdýan ýerine ýetiren çekinemek, ben internette çykyş edimde de aýtdym, Serdar Ortaç aýdym şimde türkleriň iň beýik aýdymçylarynyň biri. Seviyorum sizi, menem sizin şarkılarını sözlüyorum diýip aýtdym. Bu eşitmedi hiç ekende. Olar gynanyny ogum, ol aýdymlar. Onuň gene şoň aralyga düşenmi, şu ýerde bir düzelişe girdiň, bol Serdar Ortaçyň aýdym. Aslında şul temada köplenç publikasiya diýärse, tesbir ýa video goýanlar, şo sahypaň eýelerim maksady näme olam? Olam maksady özüni meşgul etmek şo. Menem şeýle düşündim. Ana bu gaty göz gyny ýagdaý. Hakykatda özü bir zat döredip bilýän adam, özü bir zatlar edýän adam hiç açan şundan nerden kemçilik taparkam diýip gezýär. Men başga milletleriň içinde şey diýip öz aýdymçylaryna, "Sen ogurlyk aýdyma, sen ogurlyk aýdyma, sen ogurlyk aýdyma" diýip hiç milletde göremok. Sebebi Hind aýdymlaryny bütün dünýä aýdyp ber. Özbekistanyň aýdymlaryny bütün dünýä aýdyp ber. Biziň Nurhan Memediň faadlaryny zadyny şolardan hem alyp düzedişdirip eýdip çalyp ýörenlerim bar da dünýäde. O hiç kim indi öwrenişde adamlar. Oňa bir gaty bir basam ýokla, onuň kıyna aýtma, munyň kıyna aýtma, ýa näme diýipden. Ýok, aýt. Hawa dogrudan hem Serdar Ortaçyň aýdymy. Ýa misal üçin men Bamurat Handan Fuňum aýdymlaryny aýdýan da. Ben aýdýan Bamurat Handan Fuň fazy sözü tam nemeden ýanky tarih kitaplardan ýa nerden ýa özüni gördi, özüni diýip aýdýan. Ol aýtmaly dogry. Ýöne olaryň edýän zady nähili bolýar Halipa? Mahmurat Hamdan bir sözi bar. Akıllı az gürler korkor dilinden diye, akmak ayıp gözler doğun iyilinden diye. Olur ayıp gözleyençiler diyen men olaram. Berekellah. Kimin ayıbını taparkan deyip yaşayalar da. Hawa. Türkmenistana ýekejede aýdym ogurlayanam ýok. Tolama biziň ýaşlarymyzam, halipalaram, elmadama öz aýdymlaryny başartalar, ýa birikmiň aýdym biz hiç oňaga ýok. Mar vilayatynyň näýlik bagşalarymyz bardy. Ýanky Gurt Ýakup, Ödönýaz Nowat. Olaryň aýdymyny aýdyp berýär halk bagşalarymyz. Biziň halk aýdymçylarymyzyň aýdymlaryny olar aýdyp berýär. Daşowy aýdyp berýär, Balkany aýdyp berýär. Bizde oňalyk hiç gylyk nämämiz ýok, aladamyz ýok diýjek bolan ýanky şonu ýazan jurnalistlara. Indi gaýtalamaň şonu hiç gaçan. Men öz döwrden aýdymlarymdan ýanky iň meşhur aýdymlardan biri. Haýyş edenni Türkiýede de dinläpdir, bu ýerde de diýer ses bilen ýerine ýetirip berin bolşuna görä. Giderdim bu ýollan belentli pesli, tätägenip men käte kuvvetli, aýdyp bilmerdim, edip bilmerdim. Aýdyp bilmerdim, edip bilmerdim.
ellerimde tadım, kollarım bağlı, aydıp bilmem men ardım, sınamda dağılı. Ellerimde tadım, kollarım bağlı, aydıp bilmem men ardım, sınamda dağılı. Uzakdır bu yollar, hem de yodalar. Kimler yatıp geçti, kimseler bökür. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Ellerimde tadım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem yanardım, sınamda dağılı. Ellerimde tadım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem yanardım, sınamda dağılı. Gündüzler karalıp, geceler yağdı. Her kim var yerlerden gözleyer baktı. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Aydıp bilmerdim, deyip bilmerdim. Ellerimde tadım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem yanardım, sınamda dağılı. Ellerimde tadım, kollarım bağlı. Aydıp bilmem yanardım, sınamda dağılı. Her kim bir yerlerden gözleyer, baktı diye, şu ad bir eferede oturulmuş toplanmada diyecek. Mehribanlar, qadirdanlar, hiç atan baktı uzaklardan gözlemeň, üýt göşük zatlardan gözlemeň baktı, äpet hiyallara gögün ýurdy. Sebäbi bagt kiçijik zatlardadyr. Her alýan demimizdedir. Her aýdymyň sadyndadyr. Her joşgundadyr. Her ýapragyň ýüzündäki ýagşyň damjasyndadyr. Her gün säher balamyda, bagrymyda basmagym bagtdyr adamlar. Her gün gijede rahat uqa gitmegen bagtdyr adamlar. Halipa, şu yerde size sowgadymyz bar. Hanan Asmaljan sowgady dostum. Biziň şu gepleşigimiziň himayetkäri, Makul Hyzmat Terjime Merkezi. Onuň Makul sözlük ýürüýti. İnternetde prilajenýamyz bar. Dünýä dillerini türkmen diline terjime etmek üçin, öwrenmek üçin, dili öwrenmek üçin. Şoň üçin Makul Hyzmat Terjime Merkezimiziň adyndan, awa, size sowgadymyz. Hemem Slavarnik mi? Ýürüýte ýahtyjagy bar. Berekeli sağ olun. Awa. Allah Taala hemişe öýüňizde awadan bolsun, rahat uqa gidip säherlerine rahat oýanmak nesip etsin, ojaňyz, öýüňiz awadan bolsun. Innem, awa bir tere oturan tomoşaçylary, arzuwy islegleriniz bar bolsa, men watanymyň ähli dinleyijilerine, maňa hormat goýan adamlaryna uly hormat goýup sağ bolsunlar diýen. Ondan watanymy men söýüp ýaşaýan, şu watanda doguldum, şu watanda öňüp ösdüm, howasyndan dem aldym, fährasyna beýgeldim, şäherlerine, türkmen toýlaryna hormat gazandym. Hormatly prezidentimiziň bu ençe şat herpaýlaryna munasip boldum. Şonuň üçin men siziň hemmeňizden dilek edýän, bira watanyňyzy söýüp ýaşaň, biram maşgalaňyzy bütün awadançylyk bolsun. Esas zat watandyr, hemde maşgala ojagydyr. Sağ olun Halip. Maşgalaňyzda ojaňyzda awadanlyk dileýär. Size sağ olun. Edidi watandaşlar, biziň ata watan sevgimiziň muştaklary, laýyk bir hepdeden duşýançak, hoş sağ olun.